Salam Türkmenistanly halkymyz. Men şu videomda Süleýmanyň ýatan ýeri jennetden bolsun diýmek isleýän. Enesine, atasyna, ýakynlaryna hemmesine sabyr dileýän. Hem-de türkmen enelerine, Türkmenistanly bolan çagam bar diýen her aýala, meniň sesimi duýan her aýala Haýyş edýän şurda bärden sesiňizi beriň. Ýüzüňizi göz görkezmeseňizde sesiňizi beriň Süleýman üçin. Çagalarymyzy Süleýmany gorap bilemzok çaga elden gitdi. Biziň gorkaklygymyz bu. Hökümetden gorkduk onuň üçin öldi o. Ony öldürdiler. Artyk bu döwlet biziň çagalarymyzy öldürmäne başlady. Haýyş sizden eneler bärden sesiňizi beriň Çagaňyz üçin, çagalarymyzy goramak biziň borjumyzdyr. Süleýman üçin sessiz galmaýalyň. Bu döwlet halky ezeni ezen, indi çagalarymyzy urup ýenjip döwüp öldürmäne başladylar. Munuň üçin sessiz galmaň. Bärden gizlin ýüzüňizi görkezmeseňizde ene bolsaňyz, ene olan, ene bolan çagam bar Türkmenistanda çagam bar diýen aýal Hemmäňiz bir bir hemmämiz hemmämiz bärden çykyş edip sesimizi bereliň bu döwletiň bu sistemine bu ýöretmesine çagalarymyzy öldürmäne garşy bolanyny garşy boldugymyzy bärden aýdalyň biz ses beriň haýyş sizden ýalbaryp aýdýan.